Bilet platformasyna goşmaça tölek etmek kılmaty. Bu barada ulanjylar näme bilmeli? Eger siz bilet platformasynyň iyigi derli peýdalanyp gelýän bolsaňyz, goşmaça tölek usullary we abuna birikmek üçin bir näçe aňsat usullar bar. Bahalardan habarly bolun. Sowgat kartlary 50, 100 we 200 manat meçhwerlerine el yeterlidir. Olardan özüňizi amatly meçhwer saýlan. Käbir sewda nokatlaryna tölek bahalary biraz ýokary bolup biler. Şonuň üçin tölek etmezden öň resmi bahany barlan we artyk tölemäň. Şeýle de tölek üçin aňsat usullaryň biri bank kartlary arkaly balansy doldurmakdyr. Şeýlelikde siziň saýlan tarifiňize görä tölek her ay balansyňyzdan awtomatik usulla tutular. Abunaň möhletini uzaldyň. Eger-de siz belentden iyigi derli peýdalanýan bolsaňyz, balansyňyzy bir näçe aýlyk doldurmak has amatlydyr. Bu size her ay tölegi ýeke-ýekeden amala aşyrmak zerurlygyny aradan aýrýar. Amatly tölek usullaryny ulanyň. Balansyňyzda sowgat kartlary, terminallar ýa-da bilet film tölek hyzmaty bilen el yeterli bolan online platformalar arkaly doldurup bilersiňiz. Bilet öz ulanjylaryna ýokary amatlylygy we hyzmatdan peýdalanmagy ýeňilleşdirmek üçin mümkinçiliklerini hassa giňeldiýär. Abunaňyzyň möhletini öňünden meýilleşdiriň. Bahalardan habarly bolun we resmi tölek usullarynyň peýdalanyň. Şeýlelik bilen tölek prosesi siziň üçin ýönekay we amatly bolar.